Şöyle gel bana ya bana böyle gel ya. Aga tapýaram şu indiki çagalar gaý hä Dünni. Of ağzını yerim. Tapýaram şu indiki çagalar diýýän her hiljek zat. Gowy makalym ýagdaýlaňa turduňyzmy? Meniň kofýam zadymy etişdiren boldum. Meluşa garaşyp otyryn şu wagt. Meluşa gelsin ondan soň ony Suşa söz berdim. Suşa gitjek garaz. Garaz meňem işlem bar bu gün. Açylyşa gitmeli düýn aýdyp berdim-ä. Ondan soň ejemler bir nahar alyp gitjek. Arada degirmene gitdik-ä şoňa alyp gitjek. Ejem şony iýse-de görüp gowy görüpdir. Garaz oňa alyp gitjek öýdäkileri. Ondan soň işle magazinlere aýlanyp görjek, magazinlere barjak. Garaz etmeli işlem kän akylym. Ondan soň häzir Meluşa-da ejemler-de gelsin şoňa garaşyp otyryn. Bir suwa zada düşüreýin ýogsa çagamy. Gelenok şo taýdan çaga kän o taýda Gülälegem gyzyny o taýga gitdi. Garaz üýşüp bäş-alty çaga oýnaýarlar hezillikdir-dä elbetde. O Güle gitdim-ä gül almana şondaky şar-da şol-a. Gysarmanjyk etmänjik durdy görgüljik şar. Munam bogsaň-a bogýa meni. Ýapsaň diýjegim. Açsaňam betpişan bolup açylýar. Gowusy ýapyp goýaý. Melewka geldi şumat. Häzir ýuwunmardan soň geýindireýin. Men kraska çalan boldum, bildirýän, bildirenokmy bilemok. Inçejejik gözüme tuş çaldym. Geýineýin-le häzir çykaly. O zada. Şuň suşi äkitjek diýip söz berdim. Güläş. How balam. How gyzym. Şoň ýaly. Suşi iýdirjek diýip söz berdim. Güläş aljakdym. Hä ýola Güläşem alyp gitjek. How gyzym. Meň bajygülüm näme getiripdir? Jan akylym sag bol. O taýsynyň nemesi gutardyda, güli gutardy. O taýsynyň boş boş durmasyn diýdi. Hoş geldiň akylym. Melewkadan 40 ýyldan bir ýuwunýar, her kime iş boldy-da. Neme etýär? Sag bol akylym. Bor gyzym, neme? Posuda goýýanymyzam ýok diýýärmi? Hawa, öý öý edip ber akylym. Miroka orada. Ine maňa hemişe soraýarlar. Şu gülleri kim getirýä? Hemişe ak gül bar. Ine eýle, ine beýle diýip, ine Gördüňmi, diri şaýat. Şon ýaly görünmeýän bar-a. Näçe sanly dostum, joram-a. Getirip-getirip berýärler. Onuň men her getireniň ýüzüni çekip goýubilmeýän-dä. Hersini beýdip goýsam dälirediňmi sen? Diýýärler akylym. Ine, doganam berýär, dostam-a, gowy gatnaşýan, joralam-a. Öňrägem aýryp, nämä, samolýoda mündüm welin, Şu taýda bir podpisçigim meň bilen uşagyny bilip şeýdip beripdir. A meň günäm ýok akylym özi beripdir a men näme edeýin. Garaz şolar ýaly akylym. Bardaşym hökman siziň gözüňizde plany berdi diýmek hökman näle akyn ine. Gördük. Gyz doganym getiripdir. How gyz Aýmelek bir banýa girtde bar a diňe eje diýip gygyrýada. Yapıyor. Benim aşkım ne yapayım? Kerim abinin yanına geldim. Ev tekstili firması var ya. Evet. Bak kendini ne hale getirdi. Bak kendini ne hale getirdi. Bak. Maymuna çevirdi yine kendini. Görýäňmi? Gowja etsene ýüzüňi. Öňem ikimizde sypat ýok, Meluko. Hepsini ettiğim. Balım. Efendim. Aşkım ne olur çevir kendini. Sevmiyorum bu halini ya. Tamam. Hayır, Lütfen ya. Ben şunu Ben koyayım. zaten böyle maymun gibi görmek istemiyorum. Ha? Şöyle gel bana ya. Bana böyle gel ya. Aga tapýaram şu indiki çagalar gaý hä dünni. Of, ağzını yerim. Tapýaram şu indiki çagalar diýen her hiljekler. Hmm. Ben ne yapayım? Yok, Yemek yedim mi WhatsApp'ta. aşkım benim? Her hiljekler. Evde misin? Şimdi üç tane adam varmış. Birisi Türk, birisi Rus, diğeri de Türk, e, birisi İngiliz, birisi Rus, bir diğeri de Türkmüş. İşte onlar hepsi 6 gün kalmaya gelmiş. Ama Türk 12 gün kalmaya gelmiş. Sonra herkes hepsi demiş ki kaç tane don getireceğiz demiş. Bir İngiliz demiş ki Doğa? don. Don mu? Tövbe estağfurullah. Sonra o da 7 tane demiş. Bravo demiş. Sonra diğerine geçmiş. Rus'a geçmiş. O da demiş ki e, kaç gün- kaç tane don aldın? O da 8 tane demiş. 7'yi de yanıma aldım demiş. E, sonra s- aferin demiş. Kom- şey bir şey işte ve adını bilmiyorum. Sonra Türkiye sormuşlar. E, kaç tane don e, aldın diye. Onlar da 12 tane demiş. E, sonra saymaya başlamış. Ocak, Şubat, Mart. Evet. Sen sen çok sürmüşsün ama. Azyrak çalmaly gaýdym. Buraya çiçek yaptım. Surat çekilýän boýa däl ha gaýdym bul. Çagalaram ulansa bolýar. Çaga uly kiçi tapawudy ýok, oglan gyz tapawudy ýok. Arkaýyn ulanybermeliler. Şu güneş kremini 150 manatdan. Eee gyş, tomus aý bolýa aýtjak. Boldy bol sögüp oturma. Bolýa. Ece, Ferit. Hı. Kän gürrüň berýänler. Ferit, Ferit. Bilmeýänler bar, şeýdip jaň edip soraýanlar bar. Ece, Ferit. Hı. Ferit. Hı. Şu wagt näçe işim bolsa-da, şumjaryp duransoň getirendirin gyzym seni. Gadyrym bir bile gör jigim. Tamammy? Ne bu? Deniz mantary. Ne? Deniz mantary. Ben bunu dolma sandım. Dolma değil bir dakika. Aç beni. Sen şony maňa ber, sen özüň alaý. Böyle soslasan da oluyor. Ben onu dolma sandım. Sevmedin, sevmiş gibi Sevdim, yapıyorsun. hayır. Ben zaten yiyordum bunu. Bunu. Ben bunu dolma zannettim ya. Gyzym näme şu suşi iýeňde boguljak ýaly iýýäň. Hä balam? Hemmesini birden agzyňa dykmaly-äý. Seni getirsek gowumy, getirmesek gowumy? Hı? Çok mu tatlı? Baldan tatlı. Bir gün ben de yiyeceğim. Meň sahypam şu günler düýnden bäri gynanyşyja näme paýlaşaýsam paýlaşaýyn kony üç prosmotr bäş prosmotr bäş laýk alty laýk hany bilýäniňiz bar bolsa ýazyň we meni gören bolsaňyz laýk komment Meň ol öýümem türkdäki öýümem yşyga ters aýna goýlan bul öýümem şon ýaly şeýle goýýan şoň üçin men bara bu gün birazajyk kraskaçyk zat ojagaz bujagaz çalyşdyraýyn nirde goý kremlo O zat sebäbi bar-a näme şo. Bu gün açylyşa gitjeg-ä şoň üçin şu gün geýnip çykaýyn hä bärde eken geýnip çykaýyn. Onnoň o zat eder. Taýýarja gideýin, soň gelip geýinmez ýaly. Ýüzümize çalaly krem, gara krem gutardy. Gynançly habar. Ine, gara krem ulanýanlaryň dykgatyna. Gutardy. Ýöne indiki aýyň aňrysy on bäşine çenli geler. Inşallah. Şoň üçin pakalykça goňşularyňyzyňky bir-birini kim alan bolsa, şoň bilen oňuşyň akylym. Güneş krem alyň ýa-da ýerine 150 manatdan. Ony bunu alyp bilersiňiz ýa-da. Filtr goýmaýyn akylym. Şu wideony sahranit edip alyň, joralaryňyzy ugradyň, goňşularyňyzy ugradyň, ugradyň. Şu neme baýdajygy. Balkanabat tarap, Balkan tarap, Nebitdag tarap dakgada akylym. Birinji bilen iň köp soralýan zat podelka barmy, nirde ýok şoňa meňzeş. Indi podelka ýok akylym aýryldy. Talatuçkada birje ýerde barmyşyn onam bir ýermişin uly gaty iki magazin birikdirilen ýer diýdiler onam gözüm bilen gidip göremok. Ýöne wapşe ýok. Indi hemme ýerigem öz targowlamyz girýär. Şu wideony gaýrat edip sahrenit alyň geçmäň. Indi o tarap dykgat şu goýan nomerim şu adresim arkaýyn dostawka edýär Balkan tarap Nebitdag tarap hemme zat satylýar biziň zatlarymyz arkaýyn şu nemeden alyp bilersiňiz köp soraýamyşyňyz gelip Podelkamy, eýlemi, beýlemi däl size döneýin, dälini azal. Ine saunamyzara QR kod bar bilýäňiz. Öňki ýüklemizde QR kod bolmanlygy üçin adam galyň görgüli şoňa podelkadyr öýdýär. Däl akylym. Öňki galan ýüklemimiz indi podelka ýok, ýok, ýok. Bolsa men löp diýip aýdýan şu magazynda bar, şu magazynda bar, şu tarapda bar, o tarapda bar diýip göni aýdýan-a men. Şonuň üçin indi ýok hiç gözüňiz ýüzüňiz gorkmasyn hiç hili neme ýok. Indi gowy ýok diýen ýaly saplandy. Zaten indi o öňki ýükümizem gutarara. Onuň QR kodum hiç kim nesip bolsa döwübem bilmez, getiribem bilmez. Uly söze toba. Onuň şonda 150 manatdyr alyň şuny Güläş satýar. 64-lük 60 98 88. Ondan diýjek bolşum olaram azalsa ondan hasam gowulanar. Nesip bolsa. Gara krem gutardy. Güneş kremi ýerine arkaýyn alyp bilýäňiz. Ine. Hezil etdirýär ýüzüňizi.